153-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylynyň mehr aýynyň otuzynjy güni we gamary aýlardan-da 1445-nji ýylynyň Rebius-Sani aýynyň şu gün altynjy güni we milady ýyldan-da 2023-nji ýylynyň oktobr aýynyň 22-nji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Sorag-jogap bölüme ýene-de gelip ýetdik. Rabbim Allah teberek we taaladan umydym bar. Öz fazly ihsany edip, keremine salyp, öz berýän towfygyna rahman salyp, amallarymyzy hem kabul etsin. Bi sorag-jogap bölümi. Elbetde, ýüregiňi beter gynandyrýan zat şu wagtky Gazaň gürrüňi. Felestiniň gürrüňi, sehionistleriň gürrüňi. Öwrep muň hakynda söhbet etjek bolup duramak. Ýöne iýseň, içseň, ýatsaň, tursaň, haýsy bir ýagdaýda şola zol ýadyňa düşýär umumy suratynda. Şu musulman doganlarymyz ýani sen bir taýda rahatjak iýip otyrsyň, içip otyrsyň, geýip otyrsyň, maşyna münüp otyrsyň, rahatjak aýlanyp ýörsiň. Oglan şomalaň bolsaň gülşüp otyrsyň. O taýda musulman doganlaryň depesinden ot ýagypdyr. Kutiba aleýkumul qitalu we huwa kurhun lekum we asa an tekrehu şeý'a we huwa haýrun lekum we asa an tuhibbu şeý'a we huwa şerrun lekum Wallahu ýa'lemu we entum la ta'lemun diýýär Hudaý Tagala. Kutiba aleýkumul qital diýýär. Biz musulmanlara farz aýlandyryldy kafirler bilen uruşmaklyk. Ol kafirler iki Yslamyň öňüne geçjek bolýarlar. Kuranyň öňüne geçjek bolýarlar. Din Yslamyň öňüne geçjek bolýarlar. Ýa-da gelip musulmanlaryň üstüne töňkelýärler. Kutiba aleýkumul qital. Bize şolar bilen uruşmaklyk farz aýlandyrypdyr. Zenan, oglan, uşak, ýer, ýurt hemme zady goýup gitmekdir. Allah Tagala aýdýar, "Ve huve kurhun lekum." Şu şeýle bir zat bize bir kyn, nagowar, bir nebsiň söýýän zat däl. Allah teberek we teala Rabbimiz näme diýýär? "Ve asa en tekrehu şeý'a." Çebesa işleri bar, ýagdaýlary bolýar. Ki siz şony en tekrehu şeý'a, ýokuş görýärsiňiz. Şeýle boldy, nä beýle boldy, nä şeýle boldy. Ve huve haýrun lekum, halyňki siziň haýryňyz şonda diýýär. Ve asa en tuhibbu şeý'a. Ne gadar zatlar bar. Ki siz şuny Hudaý size gawy görýärsiňiz diýýär. Şeýle bolanda diýýär. Ajap bolar diýýär. Ýurt parahatçylyk, kep gürrüň ýok. Ve huve şerrun lekum, halyňki sizde şer. Wallahu ýa'lemu entum la ta'lemun. Allah Tagala bilýär, siz bilmeýärsiňiz. Biz nämede haýyr bar, nämede şer bar, biz bilemzok haýbatynda. Bu şeýle bolup duran zat bolýaňa sen nagadar ha musulman öldürilipdi, depesinden ot goýlupdy. Munda näme haýyr barka? Munda göze görünip duran bir haýyr, bula hop jihat da. Muň mamlasy belli, ýa ölmeli ýa öldürilmeli. Biziň öldürilenlerimiz inşallah jennetde. Imanly, muhlis bolan mujahitleň barjak jaýy jennet. Olaň barjak jaýy jähennem, oňa ýarym ýa şek ýok musulman doganlarym. Ýöne bolup duran peýda näme? Wagtyky bir adam çopan bolýar. Çopan bolup-da goýun sürüsinden, çopandan o aňryrak-aňryrak gidýär. Çopandan aýrylyşyp hol öz goýun bar öz halan ýerine gitjek bolýar. Goýnuň, ýaňky çopanyň haýkyranyna, çolgunyň bar haýkyranyna gulak asman aňryrak-aňryrak gitjek bolsa, näme etýärler? Iti iberýärler. Mahsus bir itler bolýar, süri dolaýar. Daşyndan ene bärik dolýar. Nirä garşy şony dolaýar? Çopana garşy dolaýar. Biz musulmanlar hem şu günki gün Hudaý Tagaladan gaty daş düşügdi. Ella maşallah. Ine rekem görseň bar rekem. Şeýle bir depämde ot guýulyp dur, putada görseň öz namysy bilen oýun çykaryp durarlar bar. Heniz-de toba etmek ýatlarynda ýok. Şu kynçylyklar biziň başymyza oklanylýar ki, ummat bolup biz Hudaý Tagala dolanaýly. Yslama dolanaýly, Kurana dolanaýly. Adasy soňumyz iman etsin. Baraýyn. Bu etekde bir has sorag bar bolsa. Jazakumullah haýran Maşatjan. Wa aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Etekde bir ýazgyly heniz sorag göze görnenak. Töwerekden edilen soraglaň biri, Türkmenistançy doganlaň üstünden edilen soragyň biri, Towhidiň hakynda näme diýýäň diýipdirler. Towhidi açyklap ber bize diýipdirler-de. Towhid diýip nämä diýilýär? Wahhade ýuwahhidu towhiden. Indi Allah Tagalany birlemeklik. Towhidiň hakynda muhtelef gürrüň edipdir ulamalar. Mutekelliminler bar towhid der zat, towhid der syfat, towhid der efal diýip taksim edipdirler towhidi. Şu meseläni gowy düşündirmeden çüri. Şahwelillah Dehlewi rahmetullahi aleyh towhidi dört forum taksim edipdir. Bir towhid bar ilmi taýdan şo zatlara düşünip goýmaly. Bir towhid bar öz ýaşaýşyňda emeli suratynda şoňa görä ýaşamaklyk. Towhid der zat näme? Allah Tagaladan, Allah Tagalaň zaty hiç wagtda bir meňzeşligi ýok. Allah Tagalaň zaty taksim bolmaýar. Allah Tagalaň zaty şeýle bir zaty ki, hiç şonda bir meňzeşlik başga bir zatlygy ýok. Towhid zat diýeni Allah Tagala wajibul wujud hiç kim şon ýalak bolmaýar. Bir zaty ki ol awwala awwaldan barmyşdyk. Wal-ahyru, ahyra çenli-de boljak, waz-zahiru, göze görnüp duran şol, wal-batyn emma, ýagny gudraty görnüp duran şol, wal-batyn emma özi görünmeýär. Şeýle bir zat ki, towhid eder zat. Towhid eder syfat näme bolýar? Ýagny Hudaý Taala la ýüşabihu, hiç bir zat şoňa meňzeş däl ýagny. Towhidler efal diýenler näme? Hudaý Tagalaň etýän işinde hiç kime bir şeriki ýok. Näme etjek bolsa ýefealu ma ýeşä. Halan iş etýär, emma hiç kime zulum etmeýär ýagny. Towhid eder zat bar, towhid eder syfat bar, towhid eder efal bar. Mutekelliminler şu forum şuny açyklapdyrlar. Türkmen dilde aýtmakda gyrak bolýar dogrusy. Şoňa meňzeş kep tapmak kyn bolýar türkmen dilde. Onsoň Şahwelilla Dehlewi rahmetullahi aleý towhidi dört form taksim etdir. Dört taksim etdir. Ulamalar her wagt her zamanda towhidi açyklapdyrlar. Şol hakykaty towhidi düşündirmeden çüri. Şol musulmançylykda hudaperesti, Allah Tagalaň ybadaty şol towhidiň mebnasynda gurlugly. Dini yslamyň öz parhy başdaki Ýol ýitiren men dinimiz bar diýip ýehudili ýalak mesihili ýalak şoň parhy näme towhidda şon Allah Tagalanyň öz hakynda ýehudile de şol Allah Tagala ynanýarlar şo şu ýehudiler bar aýnan hem sehýonistler ýa başaky ýehudiler ki sehýonistli de bolmasa-da şola şu ide de bolmasa-da şola güne üç wagt namaz okaýarlar kime Allah Tagalaga Hudaý Taala ynanmaklyga gerek galsa, ýehudileň biz bilen muşkili ýok. Ýa isewiler bar Isa aleyhisselamyň ummaty diýen ýalak. Şolaň şondan mana hem din tälimi şol alyp soran biz isewi diýip bilenler bar, nesaralar bar. Olar-da Hudaý Taalaga ynamy bar. Ýöne Isa Allanyň ogly diýerler. Allaga ynanmalygynda muşkili ýok. Emma yslamyň parhy näme? Yslamyň parhy towhidde. Ki ýehudiler gerek Hudaý Taala ynanýarlar. Hudaý Taala Ozeýrun ibnullah, Ozeýr pygamber Allataň ogly diýdiler diýýär. Mesihiler näme? Isa aleyhisselam Allataň ogly diýdiler diýýär. Emma Kuran näme diýýär, sünnet näme diýýär, yslam näme diýýär? Allah Taala diýýär, leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şoňa meňzeş däl diýýär. We huwes-semi'ul basir, hemme zady görüp duran, bilip duran. Hawa. Lem ýelid hiç zady dogurmadyk we lem ýulad dogrulmadyk oglan guşak hiç bir zat onda ýok şeriki ýok manendi ýok diýip yslamda towhidi asyl bar ahim yslamyň parhy başdaki hudaýa ynanýanlardan parh şonda musulman doganlarym şoňa gürrüň tapsaň Allah tagaladan başga-da bir wajibul wujud awaldan bar diýip aýtsaň Allah tagalanyň syfaty Başga bir mahlukda bar diýip aýtsaň, Alla te etjek işinde başga birine kömek alýar diýip aýtsaň, ýöne Alla ynanmaklykda oňa iman diýilmeýär musulman doganlar. Şahulilla Dehlewi rahimehullah diýýär, Towhidi dört taksim edipdir. Towhid diýipdir, wajibul wujudda diýipdir. Hasy wujubul wujud diýýär. Ýagny diňe Hudaý Taala awaldan barmyşdyr, ahyry boljak ýer. Hawa. Şo zat ike lem ýelid we lem ýulad. Hiç bir zatdan bolmadyk, hiç bir zady dogurmadyk, bir zat diýki awwaly ýok, ibtidasy ýok, şol Allah Taala diýipdir, şoňa iman etmeklik diýipdir. Ikilenjiden hasr halkas semawati wal ard diýýär, asman ýeriň. ýaradylmaklygy we belki tamam zatlaryň ýaradylmaklygy Halygy fakat-a-fakat Allah Taala diýýär. Şuny diýýär, şu iki zady hiç bir muşriki muňa muşkili ýok diýýär-de. Şu Ahmet ahun Kuranpur taýda bir munazara boldy-a. Şo munazara bolanda-da şu ikilenji towhidi gynansak-da şo musulman dogamy dogry düşünmäpdir. Alladan başga muşrikle Halyk bar diýip aýtýarlar diýýär-de. Baýoklaşdym-a hi. Düşündirajak bolup. Ahyr goýsana bu gürrüni geçip gitdik. Tograp öýdýän ekem kitaby. Belli boldy ki, şu öz kitabynda Ahmet ahun Kuranpur tagsyr şo mowzugyny tährif etipdir. Ähli sünnetiň agydasyny bar ahyn. Küllem beýlesini beýläk aýdyp, Alladan başga Halyk bar diýip aýtýar, şola diýýär. Näme üçin beý diýipdir? O şu türkmenleriň arasyna öwlüýalar çagyryp berler bar, şolaň agydasyny bir ters kökezmejek bolýar. Olar Alladan başga Halyk bar diýýärler, botlara Halyk diýýärler. Olar şeýdip çagyrýarlar, biz öwlüýalar çagyrýas, biz olary Halyk bilemzak, biziň parhy şu diýip, özüniňkini dogrujak bolupdyr. Kitap Ähli Sünnetde tälim edipdir, Nebrasýan agydamyzda. Agyda kitabynda. Bes onda wajibül wujud, Bu zat eke awwaldan bar, wujudy özünden, hiç kime muhtaç däl Allah Taala. Şuňa iman, Şahulellehi rahimehullah towhid taksim edende, o bir näme? Hasbi halkas semawati asman ýeri her bir zat eke ýaradylypdyr, şuň hemmesini fakat Halyk Allah Taalany bilmeklik. Üçlenji näme? Üçlenji şu älem jahanda aýlamaklyk, dolamaklyk, her bir zat eke boljak bolsa şoň emrine görä bolmaklyk, Älä lehul halku wal emr, diňe şoň aýdanyna görä bolmaklyga ynam etmeklik we birde diňe Allatagalany ilah, ma'bud, Rab bilip-de diňe şonuň ybadatyny etmeklik ýagny. Ki muşrikany Mekke Pygamber Hudaýyň wagtynda Halyk asman we zemin hemme zady ýaradan Allatagala diýerlemişdik. Şo suratynda wajibül wujud eke awwaldan bolsun şo fakat Allah Taala diýerlemişdik. Ýöne şo ýaňky asman ýer aýlamaklykda ýene bir zatda biziň mabutlarymyz Hudaý Taala öz gowurýan bendelerine bir bölek beripdir, tabşyrypdyr diýip-de Allah Taaladan gaýryna ybadat etýärlemişdik. Ybadat diýerler nä form bolýar? Üç form ybadat bar. Ettehiýýatu lillahi diliň ybadaty, ýalbarmak, sygynmak, çagyrmak, dilemek, Gaýypdan fakat şondan bolmaly. Olar botlara sygynýarmyşdyklar gaýypdan. Perişdelere sygynýarlarmyşdyklar. Pygamberlere sygynýarlarmyşdyklar. Şoňa ybadat diýlipdir. Hawa. Ondan soň näme? We salawat ybadat jesmi ruku, sejde diňe Hudaýa bolmaly. Olar botlara zatlara ruku sejde etýärlermişdikler. We taýbat nezr, nyýaz, sadaka diňe Hudaý üçin bolmaly. Olar öz botlaryň zatlaryna Şo hem nezr etýärler. Misli gynanakda şu günki musulman nöwrüň manyny öwlüýalara nezr etmekligi bar ki, şoňa näme diýýärler? Wen-nezru ibadetun diýipdir. Redül Muhtarda gelýär. Onam şu taýdan ýagny towhidi şo forma düşünmeli. Diňe şol Allah Taalany wajibül wujud bilmeklik zatynda hiç bir Taksim bolmaýar. Hiç bir zada meňzeş dälik, sypaty hiç kime meňzeş däligi, älem-jahanda näme bolsa şony etýänligi, ýeke Ýaradan, Wajibül Wujud, şolugyny, älem-jahan ýaradanlygyny, fakat şony bilmeklik, älem-jahanda ekläp, aýlap, dolap duran diňe şo Hudaý Taalany bilmeklik we fakat-da-fakat şol Allah Taalany laýygy ybadat bilmeklik ýagny. Şuňa diýerler, äsli towhid bu-da bir elmi gürrüň elbetde. Emma towhidi emeli bar. Towhidi et ýürekde bir zat bar, hawa. Towhidi etigady ýaňky mesailde düşünmeli. Towhidi emeli näme? Towhidi emeli ki diňe Hudaýa görä bolmaklyk. Halka görä bolmasynlyk, Halyka görä bolmaklyk. Ile görä bolmasynlyk, dine görä bolmaklyk. Şuňa esl towhid diýerler şi. Esl towhid diýerler şi. We iza sa'alaka ibadi Eý Muhammed Mustafa her wagt ki Meniň bendelem senden sorasala, meni Allahdan sorasa meniň bendelem, meni Allah nirde diýip sorasala, fe inni karib, meni Allah ýakyn diýipdir özi. Ylmym ýakyn diýen zady ýok, özüm ýakyn diýipdir ustad. Onda näme etýäň ýa Rabbi Allah? Ujibu da'watad da'i iza da'ani. Ýalbargujy ýalbaranda men şoňa ijabat etýän, aýdanyna gulak asýan, işini dogrulaýan diýipdir Hudaý Taala. Ýalbargujy mu'min adam bir Hudaýa sygynsa, Hudaý Taala şonuň işini dogrulaýan diýipdir. Siz näme ediň? Felyestejibu li. Siz-de meň aýdanyma görä boluň diýýär Hudaý Taala. Men ejabat etýän siziň aýdanyňyzy, men siziň aýdanyňyzyň ugruna gitýän diýdigi, siziň işiňizi dogrulaýan diýip aýtdygy, siziň hajatyňyzy bitirýän diýip aýtdygy, sizem meniň aýdanyma görä boluň diýip aýtdygy ýagny. Felyestejibu li welyu'minu bi diýýär Hudaý. Maňa mu'min boluň diýýär. Fed'ullaha muhlisine lehu'd-din. Şu Allaha sygynmaklyk, şolara ybadat etmeklik näme ýagdaýda? Muhlisine lehu'd-din. Halys etip duran halyňda şu Allah Tagala diýýär, ybadat, itaate ybadaty diýýär. Neňki o bir tarapdan Hudaý diýsin, o tarapdan halk diýsin. Bir tarapdan il diýsin, bir tarapdan din diýsin. Ýok, muhlisine lehuddin, ybadatyň, etaatyň, hemme zadyň Hudaýa görä bolmaly. Inne salati, meniň namazym, we nusuki, meniň gurbanylym, gurbanlyk çalmaklygym, menasikim, we salam, inne salati we nusuki we mahýaýa, meniň ýaşaýşym, we memati, meniň ölmekligim, lillahi rabbil alemin, Hudaý üçin. Men Hudaý üçin ýaşaýan diýýärsiň-dä. Halk söýdi, söýmedi, meň parhyma bolmaly däl. Il gowurdy, gowurmady, meň parhyma bolmaly däl. Meniň ýaşaýşym, hemme zadym Hudaý üçin bolmaly. La şerike lehu, şoňa şerik ýok, we bidälike umirtu we ene minel muslimin, ewwel muslimin, wallahu aglam. Diňe şo Hudaýa görä bolmaklyk, towhid diýenler şeýle. Biziň aramyzda gynansak-da towhid, towhid diýip ýörerler kän bilýäň. Towhid diýlende maňa şo bir Hudaýa sygynmamyka diýende. Bir Hudaýa sygynmaň işi ýeňil ki, oňa ýüzeýi şeýle bolmaly ki. Şon älem jahanda gaýypdan hiç kimiň elinde hiç zat ýok. Hemme zat Hudaý Tagalaň emrine görä bolýar. Bu dünýede ygtyýar beripdirler. Emma alamy gaýypda diňe Hudaý Tagalanyň emri ýöreýär. Bu dünýede Hudaý Tagala ygtyýary beripdir, etjekmi etjek dälmi, ygtyýaryň bar, emma perişdelerde ygtyýar ýok. O dünýä geçenden soňra beýle maňa saňa bir iş etmeklige Hudaý Tagala ygtyýar bermändir. Ybadat etjekmi, bir zat etjekmi, o tada bizde ygtyýar ýok. O tadyň düzgüni bu tada musulman doganlarym gaty parh etýär. Hop. Bu göreýin başga sorag ýazylypdyrmy? Jazakumullah we aleýkumessalam we rahmetullah. Tada musulman doganymyzyň soragy şu, sünnet dogala bar. Allahümme inni a'udu bike min azabil kabr we a'udu bike min fitnetil mahýaý wal memat we a'udu bike min fitnetil mesihid dejjal we a'udu bike min azabil kabr. Şoňa meňzeş inçeme dogalar bar. Aý şu sünnet dogalary Allahümme agfirliň ýerine okysaň bolýarmy? Bolýar, hiç bir aýyp ýok. Allahümme agfirden soram okysaň bolýarmy? Okysaň bolýar, hiç bir aýyp ýok. Nagadar okyn boly, öz eliň, öz ygtyýaryň. Näçe doga etjek bolsaň edibermeli. Hanefi mezhebiň fykynda gelýän şi, Ettehiýýatony okaýas, Allahümme sallini okaýas, Allahümme bärik okaýas, ondan soňra palan zat okymaly diýen gürrüň fykda ýok. We daa bima şaa diýipdir kitapda. Halan zadyna doga eder diýýär-de. Dini umurda-da, dünýäni oturyp mysal dilemekde namazyň soňra gürrüň bar. Ondan soňra sünnete mutabyk, Kurana mutabyk näme doga etjek bolsaň edamyly. Allahumma agfirlini gadym ulamalarymyz hulasa bir umum musulmana Kurandan, sünnetden bir doga düzüpdirler ki, umum musulman şony öwrensin, rahat bolsun. Emma sen bärde özüň doga bilýän bolsaň, haýsy bir dogany bilýän bolsaň, Kuranda 40 däne Rabbenäle bar. Şol Rabbenäme bir başyndan ta ahyryna çenli okajak bolsaň ejada. Sünnetde inheme Allahumma ýa Rabbi ýa Rabbena bar. Şolaň sen haýsy birini okajak bolsaň, Ettehiýat, Ettehiýatudan soňra musulman dogan şo suratynda şol dogry ýani. Diňe türkmenlerimiziň arasynda umuman bir zady ýalňyşýarlar şi. Şu Ettehiýatu lillahi diýip okaýarsyň namazda. Bärde okalanda-da şeý diýip okalýar-ha. Ýöne bärde keplenende Ettehiýatide men şeý diýen diýýär-de. Namazda okaýanda Ettehiýatu lillahi diýýär, emma bärde Ettehiýatide şeý diýen diýýär-de. Şony dogurlamaklyk gerek ýani. Ettehiýatoda men şeý diýen diýmeli. Hop. Kitada musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr, keşi towhidiň taksimi ulamalar muhtelef zamanda muhtelef bir ýalňyş duýgulary düşündirmeden çürin taksim edipdirler. Onsoň şu taksime gaýyl bolmadyk adamyň hökmi näme diýipdir-de. Men muň hakynda gören zadym ýok. Ýöne Diýanatda şo gezek men ştak öwe çykypdy onda. Soragyňyz näme bolsa soraň diýen ýalak öwe gelipdi on. Şu men soraglara jogap bermekligimde men ýani öz jübimden hakym ýok aýtmaklyga. Öz pikrimden hakym ýok aýtmaklyga. Öz düşünimden hakym ýok aýtmaklyga. O näme diýip? Şon diniň mutahassysy, professory men däl. Dogry men hamana okypdyryn, ahun bolupdyryn, elhamdülillah hafyzy Kuran bolupdyryn. Elhamdülillah iki ýyl ahunçylykdan idafada tahassusda okypdyryn. Emma mende ol liýakat ýok ki, gelip-de barahym bir zadyň hakyna hokum bermeklige. Onsoň olar hem ki şu gün Jami Türkmensährada bolsun, her ýerde bolsun. Şu bütin älem-jahanda mutahasysany din, diniň mutahassyslary gelipdirler diniň hakynda haýsy bir sürgün öwetdirip düşündirmeden çyn bir taksimi towhid edipdirler başga bir aýtdyrlar öz ýarty akylyna görä biz ony kabul edemzak diýip aýtmaklygy bu bir ýa nebarahym bir öz raýyňa öz pikriňe görä gitmeklik ýa adam çep hesap bolsun kiçi zadyň hakynda ýalňyşmaklyga sebäp bolsun. Üçin ol hem towhid taksim edipdirler, olarda bir başga bir niýet ýok diýen ýaly, ol okan ulamala şony şu suratynda düşünmeden üçin, düşündirmeden üçin edilen iş bu. Kitap gerek, hawa. Düşünmedim aýtýanyňa. Ha, indi düşündim aýtýan zadyňa. Hop. Jazakumullah we aleykümselam we rahmetullahi we berekatuh. Hawa. Tada musulman doganymyz şu Ahmet Kuran Purtasynyň kitabyny sorapdyr. Şunday naýap bolupdyr diýýär-de, tapylan şu kitap. Şu kitap bar, o gadymdan da, meň öz ýanymda bardy. Men onuň birine berdim, soň öwrüp getirmedi. Musa Jeýläni maňa getirip berdi. Şu kitap şu gün türkmende tapylanak. Kürüm-jürüm çykardylar şuny. Näme diýip, içindäki baý ýalňyşlar beter ulakan ýalňyşlar. Ähli sünnetiň agyda kitaby bar. Nebras diýip bir kitabymyz bar biziň. Şu Nebrasda kitabymyzda dogry şu Ahmet ahun Guran bu tagsyr bolan munazyradaky awalky bölek taksimi towhidde muşrikany Mekke fakat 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 Allah talan halyk bilýänli diýip aýtdym-da men. Emma ýok diýip dur-da şonda. Şo kefi düşünmeýär. Şeýle düşündirjek bolan bolmady. Soram öwrülip gelindi. Şo bir türkmen bir zat bolsa mese mälim diýýär-de. Mes adam mes bolupdyr, akylly ogul diýýär. Şo-da bir zatlar aňlaýar-da. Mese mälim gürrüň-de Kuranda, hadysda Hanefi mezhebiň öz akyda kitabynda belje gürrüň. Men bu gürrüňi bir düşünip bilmer diýen duýgy mende ýokdy dogrusy. Men munuň üstüne tahkyk-da etmedim. Görsem ben sonra öwrüp gelemde şol öz barahym şu öz kitabynda zadynda görsem Hudaý saklasyn barahym ýaňky Nebras diýen agydamyz kitabymyzda 108-nji sefesinde şu gürrüň barahym tährif edipdir, üýtgedipdir küllen ýaly. Ne şu kitap tapylmaýar, şol şu kitap tapylmaýarlaryň elletişi şunda ulukan ýalňyşlar bar. Mejazyň gürrüň boldy ahyrda bilýäňmi? Mejazyň gürrüň bol men baba sen şu mejaz diýen gürrüňden sen ölüleri çagyrmaly diýjek bolýaň. Seň etigadyň şu ýok meň etigadym beýle däl diýip dur. Halyňki şu kitabynda açyklap şony aýdypdyr. Soňra men şoň hakyna post tutdum aga kitabyňdaky bar zady ne inkar etýäňiz. Näçe gün ony öňçäk bar ahym näçe gün ýalňyş bolmaýyn biraz öňçäk jelese goýdular zat etdiler biziň hemmejigimiz agydamyz bir diýip hawa bir çukura tüýkürdiler. Ýa munazyrada otada Teňňe ahun tazynyň men agydasyny okyp berdim da. Pygamber hazir nazyr diýip, ýok biziň akydamyz o däl diýip dur. Allah sana towfyk bersin. Bir ýerde şaýat diýsin-de, hany meň kitabym diýerde. Biler eken. Bu da meň kitabym bilýän. Biler eken. Munda hakynda gelip-de munda palan bar, palan bar, palan bar diýenler boldy-da şeýle. Özümizden boldy. Ha boldy hawa diýdiler. O hem näme boldy? Haýsy birini sabit edip başardylar? Garardylar, Darul Ifta ýazmalydylar, jogap getirmelidiler. A wagt toba etjekdi mendim ýalňyş bolsa. Ýazdylarmy? Ýazandan habar ýok. Jogap geldimi? Aslen gelenok. Ýöne garaz bir gury iddia boldy gynansak-da şeýdem. Ähli bedigat gynansak-da arada tor tor okladylar. Allah towfyk bersin. Sada musulman doganymyz şu Mowliden Nebiden sorapdyr-da. Mowlid diýýäni şu pygamber bolan gününe diýilýär. O da pygamberiň bolan güni diýip bolan gün diýip jeşin tutmaklyk, üýşmeleň etmeklik, şol gün manasyny şu suratda bir aýra bir parhly gün bilmekligiň özi şu aňyrsy Firaundan gaýdan zat. Tefsir Kabulide şu bolmaly. Şu wagt bäri bolan günüm diýýär, bolan günüm, ruzy tewellüt. Patyşaň bolan güni, palanyň bolan güni, eneň bolan güni, ataň bolan güni, dogan bolan güni, şu dogan güni jeşin tutmaklygyň özi aňyrsy Firaundan gaýdypdyr. Tefsir Kabuli aýtýar. Ondan bärde-de mesihilerden gaýdygdy ki, Isa aleyhisselamyň şu bolan güni nälekin öwde gyşyň marahyň orta ganyşyny bir haçan bolar Christmas diýip gurýanlar-a. Şuny tutmaklyk, jeşin tutmaklyk şolardan gaýdygy. Yslamda beýle bir zat küllen ýok ýani. Oň bular hem ki şu günki Mowludun Nebi diýip gezip ýärler-a, şi awalky ýüz ýylda ýok, ikilenji ýüz ýylda ýok, üçlenji ýüz ýylda ýok, dördünji ýüz ýylda ýok, bäşinji ýüz ýylda ýok, altylanjy, ýedilenji ýüz ýylda bir teleke bir patyşaň döreden zady şi. Hä, 700 ýyldan öňçe döredipdirler. Emma o tada ýedi däne, alty däne mowlud barmyşdyk, oly-da ähli sünnetden däl külden, şolaň döreden zadymyşdyk şo. Bärde-de ýedi ýüzlenji ýylda-da bir musrif bir israfkar, malyny-mülküni oňa-muňa bihut harç edip beren bir patyşaň üstüne döräpdir. Soňram musulmanlaryň ulamalary, Eý, kaşki şo bir güne ejaza bermedik bolsady ýa-da Allama Tahanewi rahimehullah, Şol wagt şu bir Allama Süýti rahmetullahi aleýh ulamalar Şafii mezhepden biziň öz ulamalarymyzdan aý şu bir gün pygamberiň bolan güni diýip şo gün bahanalap jeşinde diňe millete bir gürrüň berjek bolsaň bera diýip şol gün barahym bir häketjek eda diýipdirler. Bu-da şoň yzy barahym gynansak-da şu form bir ýagdaýa geldi ki bu günki gün oň içinde ýok ýok etigatlary saldylar. Awwal başdan şoň okyýan kitapçylarynda haram bar. Düşünip bilýäňmi? Şo Mowlut hanyň hakynda ol jergelände oturyşma boldy-ga, şony ýalandan biz bilen munazara etmegi haram etmediler ahym. Şony bilip etdiler. Şony şeýläk barynsa näme boljagy belli boljakdy. Hol eken Mowludyň kitaby sadu, şo Mowludynyň kitaplarynda haram bar, pygamberimize ehanat bar. Näme jogap pygamber ehanet eden bolar-da? Şom pygamber Hudaý salam Allah tebarek we taala we la tej'alu du'a rasuli Pygamberi öz çagyrmaklygyna çagyrmaň, ýagny biz pygamberimize ýa Muhammet diýmek hakymyz ýok. Biz pygamberimize ýa Nebiýallah, ýa Resulallah diýmek şu haýatynda-da şu günki günde Muhammet sallallahu aleýhi we sellem diýmeli. Ýa Muhammet diýip pygamber Hudaý salama nida etmeklik dogry däl. Gynansak-da şularyň mowludynda dogry pygamber Hudaý salama ýa Muhammet diýip çagyrýarlar. Gygyrýarlar Hudaý saklasyn ýagny. Şular külen haram zat, pygamber Hudaý salama ehanatçy. Oň şu bir ehanet bolup duran mowlutda sogap bolarmy, he? Ol indi galsyn o pygamber ruhy gelýä, indi äleken gelmeli wagty boldy, elinde bar mikrofon alapdyr ahunlary. Hawa, hakga indi galmaly wagty boldy, gelip bize haýyr doga etjek diýip, şu porun bir fasyt agydany şu mowluthanada şular oklagly. Ýogsam pygamber Hudaý saňa mowludynyň hakynda, eşeginiň hakynda, goýnunyň hakynda, düýesiniň hakynda, her bir ýagdaýyň hakynda pygamberden gürrüň etmeklikde hiç bir irat ýok. Oturanlaň biri goşgy goşsun. Şeýr okydym pygamberden, munda hiç bir müşgil ýok. Muňa wagt gerekýär, mekan gerekýär, zaman gerekýär. Halan wagtyň, halan jelesäňde edibermeli. Emma her bir jelesäň özüne şeraýaty bar, düzgüni bar. Sen şol ahunçylyk jelesede heleý-erkek gaçdyrsaň, şo jelese dogry däl-de. Şundan gaçýarmy, gaçanam, gaçyşýar-da näme. Indi hemme jeleseleri bar. Şaýt palan ýer gaçanak diýip aýtyldy. Ýöne köp jeleselerinde heleý-erkek gaçdyrýarlar. Şeýleki gaçdyrýarlar. Türkmen sährada iňki ulakan, ýagny bir aýyp, ulakan bir pesçilik, ulakan bir teleke zady ki, ýoň bolupdyr, näme etýärler, ahunçylyk bolsun, karyçylyk bolsun, haýsy bir sadakalar bolsun, şony öýleden öwünçäk berip-de millet çaşyryp goýberýärler. Yzyndan namaz okaýarlar. Baba, namaz imandan soňra möhüm zat. Imandan soň möhüm zat namaz. Biz bu töwerekde-de jelese görýäs-de, Horasan bolýar, Beluçistan bolýar, namazy okytýarlar, doly namaza çagyryp durlar. Ýarym sagat galdy namaza, 20 dakika galdy namaza, sünnetleňizi okyň alaňsoň parz başlajak, tekbir aýdyljak, sepleri dogurlaň, palan ediň, ha palan ediň. Hakga aýt, namaza şygat ähmiýet tabşyryp, emeli köketýärler namaz jamatyň ähmiýetini, ondan soň garny doýurýarlar. Biziňkiler näme diýende, garny doýurýarlar, soramam namaz gu giden gitýä, oka, okyjak galýar şo zada. Duran jamatyň ýartysy gitýä. Näme diýip? Öwredilmäpdir. Öwredilenok ýa. Onuň üçin sözüň gysgasy, Jelse Mowludun Nebi Pygamber Huda salamyň ýagdaýlaryny gürrüň etmek ýyly on iki aýda bolýan zat. Jelese tutjak bolsaňyz şol gün pygamber bolan güni jelese tutsaňyz o-da şo şeraýaty bilen munda bir irat ýok. Emma şu türkmen serede okylýan mowluthany ýüzde ýüz günäkärçilik. Munda ýarym bile sogap ýok gardaşlar. Gaty günäkärçilik ýani. Tada musulman doganymyzyň biri diýipdir ki, Pygamber Muhammedi Ýa Muhammet diýip çagyrmak ýakyndan daşdan her ýerden Pygamber Muhammedi Ýa Muhammet diýmek dogry däl. Gabrynyň ýanyna barýaňda Pygamber gabrynyň ýanyna, mübarek gabrynyň ýanyna nesip bolsa barsak. Şo gabryň düýbüne Pygamber men özüm eşidýän sen ýa Resulallah diýmeli şonda. Men şefaat edeweri kyýamat güni diýmeli. Şo gabrynyň ýanynda-da ýa Muhammet diýmek dogry däl. Şo taýda ýa Resulallah, ýa Nebiýallah diýmeklik gerek ýaly. Hop. Soraga baraýly. Allah Taala kabul etsin. Hop. Täze musulman doganymyz şol öňki sorag gadymky soragly bula. Hawa. Bir ýaňky aýy, gyrky, ýüzi, ýyly türkmen ilinde sadaka diýip berilýär-da. Kitap şoňa sadaka diýmeýär. Ölä sadaka bermeli, hawa. Ölä sadaka bermeli dä diýse biri, ýagny küli ähli sünnetden de. Ulakan günäkärçilik. Ýöne ölä kitap toý tutmaly däl diýýär. Reddul Muhtar neşiriň yzynda dur. Ýöne bir sefede gelýär, depede ölä toý tutmaly däl diýýär, etekde ölä sadaka bermeli diýýär. Ölä toý tutma diýýärler näme? Toý diýýäni çagyrylýar, zyýapat diýilýär. Aňyrda ahunçylyk zyýapat bar, karyçylyk zyýapat bar. Toý, toýa-da çagyrylýar. Zyýapat diýýär, zyýapat diýýär zaýfdan myhman bar, myhman gelýär. Myhman çagyrylýar. Zyýapady zaýfdan alnypdyr diýýär. Ozam şol ölä sadaka bermeli, ölä zyýapat bermeli-dä diýýär kitap. Zyýapat diýýärler näme? Sen şu bu gün enemiň üçi, dördi, ýedisi, dokuzy, ony, annalygy diýip milleti çagyryp üýşürseň, kitap şoňa zyýapat diýýär. Kitap şoňa zyýapat diýýär musulman dogan. Ozam şi Eger şol bişirilen taamda, bişirilen taamda miras alýan adamlaň içinde awunjak-döwünjek oglan bolsa, ol-a haram oňa şek ýok. Emma owunjak-döwünjek oglan ýok, ol-a kollary özleri hem razy bolup berýärler. Ýa dogan-gardaşlary getiripdi, bulaň özleri harç edenakla, galan terekeden harç edenakla, onda ol haramyň hökmünde bolýar. Haramdan birçe gaş arasy bar. O näme diýip? Terekeden harç eden akly ki, hemmesi razy ki, Pygamberimiziň aýdanyna ters. Pygamberimiz näme diýýär? Hazreti Jafar razyýallahu anh şehit bolupdyr-da, Et'imu ale Jafar. Şo hanawada Jafara iýdiriň diýipdir Pygamber Hudaý salama. Türkmenler näme etýär? Hanawada Jafardan iýýärler. Düşündirip bilýärmi? Pygamber Hudaý salama diýipdir, hanawada Jafar, Jafaryň içeri maşgalasyna siz iýdiriň diýipdir. Şolara gam gelegli, şolara narahat narahat gelegli. Şolaň atasy ölüpdir. Şolaň indi bir şehit bolupdyr, iýeleri gelenak. Şolara iýdiriň siz diýipdir. Hanabada Jafar, Jafaryň maşgalalaryna, oglan-uşaklaryna, eçerlerine şolara iýdiriň diýipdir. Türkmenler näme etýärler? Şolardan baryp Jafaryň eçer maşgalasyna iýýärler. Pygamber şeý diýipdir, muny şeýle etýärler. Dogry pygamber aýdanyna ters ýaly. Ondan şu taýdan gaty habardar bolmaly. Kitap bilen eken depesinde diýýär. Redil Muhtarda ölä toý tutmaly däl diýýär. Şo çagyryp iýdirseň, ony muny şoňa kitap toý diýýär. Sadaka berjekmiň garyplara, garyplara sadaka bişir, eltde ber musulman dogan. Şoňa diýýärler sadaka bermek diýýär. Allah towfyk bersin. Ýöne magan ýüregiň agyrýar ýöne. O ýaňy Türkmenistanyň otaşygy boldy şoň hakynda. Çynarlyda. Kemal Ýahun tagsyr syrahadan soňam aýtdy-da, Üç günde haramlygyna şek ýok diýdi. Mirasda kim bar, kim ýok-da diýmedi ol hakynda. Üç günde diýdi, hawa, iýmeklik diýdi, haram diýdi. Şu inçeme ýyl bäri şu iýlip gelýär. Näme aýdymlapdyr? Bul özlerinden soraň, näme aýtmapdyrlar. Bu taýda musulman doganymyz bir sorag sorapdyr. Olar iki mezhebe durmaýarlar. Mezhebe durmaýarlar. Kuran bar, sünnet bar diýip aýtýarlar. Kuran, sünnet barka mezhep gerekýär diýip aýtýarlar. Aýa şola dogry ýolda durarlarmy? Dogry ýolda galarlarmy diýipdir-da. Hakykata ýeterlermi diýipdir. Dykgat ediň musulman doganlarymyz. Mezhep diýenleri din däl. Mezhep diýenleri dini gorymadan üçin bir ýol. Mezhebiň manysy näme? Gidilinen ýol. Mezhep, mezhep Hanefi-dä. Mezhebi Şafii, dini Şafii dä, dini Maliki dä, dini Hanbeli dä. Dinimiz yslam. Mezhep näme? Gidilinen ýol. Näme gidilnipdir? Şi bir sürü mesailler bar, ijtihadi, ijtihad etme bolýar. Her zamanyň adamlaryna görä ulamalar ijtihad etýärler. Şo meseleleriň hakynda ijtihad edip, gorylyp bir tertip düzülipdir musulman doganlar. Şoňa mezhep diýilýär. Onam şol aňyrdan gelinen ýol bar-da, Pygamber aleyhissalam behterin garn diýanatda meň garnym. Ondan soňra soňrakylar, ondan soňra soňrakylar, aňryk gitse 300 ýyla diýilýär. Ýöne şu Pygamber Hudaýdan diýanata, takwa, imana şu awalky 300 ýyly tabşyrypdyr. Şu dört mezhebiň-de dördüji-de şu üç awalky 300 ýylyň içinde şolaň yzyna düşmeklik, musulman dogan, öz din-diýanatyňy gorymaklyga ajap bir ýol şu. Gidilinen ýol-da, gidilinen ýol. Emma sen olaň aýtýandan çykyp bu günki Kurandan sünnetden özüňe ýol tapjak bolsaň, sen özüň Kuran hadysdan istinbat edip bilýän bolsaň a sen mujtehit bolup dursuň. Mujtehid-ä däl sen. Sen ýöne kimiň yzyna düşmeli? Palan alym, palan şeýh, palany-da şoň yzyna düşüpdir diýen Kuran hadys diýip orta gelme bolýar. Hop, näme iş bitirdiňiz meger? Hop, biz Ymam Azam rahimehullaň yzyna düşüp gezipýäs. Hop, biziňkide-de Kuran sünnet bar-da. Siz bärdäkiniň yzyna düşüp näme Näme gördüňiz diýen ýalak näme bir gowluk boldy. Ýöne şu öňki gürrüň boldy. Ýöne biziňkiň aňyrsy belli, kimligi belli, enesi belli, atasy belli, kitaplar düzgüni belli. Emma bärdäkiler siz bi muň many köp zady belli däl. Gorsaň tagwalar bolsa-da olaňka ýetmeýär. O gynansak-da göze şolar eke şu günki mezhep gerekýär diýip durlar-a. Kuran sünnet Kuran sünnet şoar bilen şula agydada sekiz jamaat boldular gaýta. Biz ehli sünnet dört mezhepde bir akydada. Hiç aramyzda parh ýok indi. Ýöne ol ki men henefi diýip mezhebe durmaýan olaň gürrüňsi dägäne. Mezhebe barsaň dört mezhep bir akyda, bir iman. Arada sen yhtylaf ýok akydasy meselelerde. Bir juz'i mesailler bar, onda hiç bir zada mowzu repti ýok ýani. Emma şular eke şu günki gün mezhep gerekýär diýip durlar-a, şula akydada sekiz jamaat bolupdyr gardaş, bir-birini musulman bilmeýärler. Bir-birini tekfir etýänler bar. O şyň hakykata ýetmeklik-ä dursun, şu ýoldan çykmaklyk ýaly ýa Gümrahyýa bir ýol. Musulmanmy, musulman doganymyz-a o. Oňa gürrüň ýok. Emma şu bir ýol ýitirmekligiň bir ýoly şy, mezhepden çykmaklyk ýaly. Elle näme, elekden geçiripdirler, teýýarlanyp goýupdyrlar, imany, akydasy, hemme zady belli, mezhep diýen gidilinen ýol, şo ýol bilen bolmaly. Önde bir är-heleý urşupdyr diýýär-dä, mezhebiň ähmiýetini aýtjak bolýan. Kuran sünnet başymyzyň täji, muňa gürrüň ýok. Kuran sünnet başymyzyň täji. Kuran sünnetden göni zat barmy näme? Kuran hadysdan göni zat barmy? Ýok. Emma nädip biz mezhep diýýäs? Önde bir är-heleý urşupdyr diýýär, hawa, gulak asyn dessana. Är-heleý uruşýarlar, gazyň ýanyna barýarlar. Gazy maliki mezhepmişdik. Är-heleý-de maliki mezhepmişdik. Barýarlar gürrüň salýarlar. Gazy aga ikileriniň aýtýan kemine gulak asyp, ahyrda men hökm etjek diýipdir. Ýöne Kurana görä, hadysa görä hökm edeýinmi? Ýa henefi, bagyşla, maliki mezhebe görä diýipdir-de. Şo zenana akyllymyşdyk, jenaba gazy, Kurana görä hökm etme diýipdir. Hadysa görä-de hökm etme. Kime görä hökm etmeli onda? Şo ymam Malikiň mezhebine hökm ed-ä diýipdir. O gazy diýipdir, nä porum boldy beý? Hudaý pygamberden öweç isteňo diýipdir-de. Şu günki biz Ymam Azam, Ymam Azam diýýäs. Näme diýýäs? Şonuň jogabyny berýär şeýle. Heleý-de bolsa şony düşünipdir şu. Näme formallyk diýipdir. Kuran hadys diýip, Kuran hadysa görä höküm etme. Ymam Malyka görä höküm et diýýärsiň. Meger Ymam Malyk Kurandan-da göndemi, pygamberden-de göndemi? Bu näme diýdiň bolýar? Onda ýok, jynaba kazy diýipdir. Bu belli bir zat diýipdir. Ki Ymam Azamdan göňde kim, bagyşla, Kuran hadysdan göňde kim bar diýipdir. Ýöne jenaba kazy diýipdir wede, şuň şikemine gulak. Jenaba kazy diýipdir, Men seň Kurandan, hadysdan düşünişiňe ynamym ýok. Kurandan, hadysdan çykarýan hökmüňe meň etimat ynamym ýok. Men şu Ymam Malike etimadym bar diýipdir. Şüze şu günki gün şony aýtýas. Kuran, hadys başymyzyň täji, ýöne Kurandan, hadysdan bir höküm çykarma bolsa, biz Ymam Azamy bilýäs, şoň şägirtlerini bilýäs. O näme diýip? Şoňki şolaň ylmyna, şolaň imanyna, şolaň agydasyna ynam bar musulman dogan. Bärdäki kim? Bolasy men ýaly ahunyň birde. Şebekeýi mahwara haý bilmän wesaly falany falan. Kim şola meger? Bolasy men ýalak ýani. Men şo üçin şolaň içinde bir däne hafyzy Kuran bar diýeni eşitmedim elhamdülillah. Bagyşla ýa Rabbi elhamdülillah diýen. Ha. Men şo üçin şolaň hafyzy Kuran bar diýeni eşitmedim. Şaýat bolsun arada men görenlerden. Elhamdülillah men hafyzy Kuran. Hudaý Teala köp şükür. Tahassus şolaň hany okypdyr diýen görmedik. Biz tahassus okydyk. Onda-da biz hiç wagtda Kurandan, hadysdan hökm etmeklige biziň lyýagatymyz ýok. Şol Kurandan sen hökm etjek bolsaň, oňa 27 däne ylym gerek diýýär. Mende-de ýok, Türkmenistanda-da, külli Iranda-da hiç kimde ýok dogrusy. Kimde bar? Şol belli-belli adamlar bar. Mufti Tagydyr, ulakanlar bar, has-has adamlar bar. Onda şo däne musulman doganlarym, mezhepden çykmaklyk ýol ýitirmeklige bir ýol. Gözümiz bilen görüp dursa. Gözümiz bilen görüp dursa. Akydada sekiz jemaat bolupdyr. Mundan beter näme bela gerek bize? Mezhep gerekýär diýip duran adamlar, ýa. Kuran sünnet Kuran sünnet Kuran sünnet şoar berýärler. Bar gör aýatlaryny. Bar göý bar görüň toýlaryny. Bar görüň ýaslaryny. Bar görüň jymgalaryny. Bar görüň görüň Kuran sünnet barmy şolaryň ýaşaýşynda? Ýöne gury şoar ýöne. Aýtmajak bolýan nagadar zatlary. Aýtsam bir belli bir adamyň ýüzüni daraýan ýalak bolýan dogrusy. Hoşum gelmeýär gürrüň bermekligimde ýüregimde başga birine kast edip Garaz berdi edesim gelenak. Ýogsam aýtmaly zatlar bar arada. Baryň hejaplaryny gözläň. Ha? Şu mezhep gerekýä diýip dururlaň, baryň hejaplaryny gözläň. Ha. Ýa Allah mafede bolýa. Ýalňyş gaty ýalňyş ýani. Kurany sünnete görä şola gözüňize döneýin. Amaly gözläň-da. Hudaý Teala we kunu ma'as sadykin, dogruçylar bilen boluň diýipdir. Sadyklar bilen, sadyk diýenler kim? Aýtýan keminem bolup ber deň gelsin. Şu Kuran sünnet diýip berenler babajan bir az oýlanyňda akyl beripdir Hudaý Taala iki däne gözle beripdir görüň şulary şu Kuran sünnete görämi şular hi amal etýärlermi şular towfyk barmy şulara sen hi ýöne Kuran sünnet ýöne şu ar ýöne Allah hidaýet etsin ha Baraýly. Sada musulman dogan sorag bir galypdyr. Sada musulman doganymyz Reddül Muhtarda bir gürrüň bar. Ölüleri çagyrmaklyga ejaza beripdir diýip bir zat diýipdir. Musulman doganlarym beýle bir gürrüň awala Reddül Muhtaryň näçe nusgasy bar-da. Şu mu'teber nusgalarda şo ýok. Bärde bir nusga bar, şonda men gördüm, ýok däl, bar. Emma şondaky ýazgyly zadyň özüni akyl kabul etmeýär. O-da näme? Ýa falanyny sen bir zadyň ýitenine, ýa falanyny çagyr diýipdir-da. Çagyraňda-da näme diýmeli diýýär. Eý, falany! Şo meň ýitene zat tapmasaň ýa hajatymy bitirmeseň diýýän gürrüň, seni öwlüýalaň a içinden, jölgesinden, öwlüýalaň Toparyndan seni çykararyn ha diýip çagyrýan aýtmaly diýýär-da. Aklyň şuny kabul etýärmi sen? Ýöne şu wagt men, nauzubilla, şu etigada girsem, palanyny Redil Muhtara görä men çagyrjak ölüp giden adamlaň birini. Meň hajatym bitirmeseň-de seni men öwlüýalaň jamatyndan çykarjak diýip aýtsam, haýsy bir adam maňa akylly diýer, heý? Ol şol gaýry mu'teber nusgalarda bar, emma oňa hiç bir etibar ýok musulman doganlar. Ha. Tadada bu kim bi? Abdun Nasir. Häk Abdun Nasirmyka? Oň ady zada Nasir bolmaly, ýogsam ol Abdun Nasir bolmaly däl diýende, şol ol Hudaýa ynananak Abd diýmekde gelişmeýär bilýän. Tada Maşatjan da gadym soraglaryň birini sorapdyr. Namazdan soňram näçe doga aýtyp bolýar diýipdir-de. O-da namazdan soňram näçe doga aýtjak bolsaň edibermeli. Ýöne enferadi. Bir özüň namazyň farzyňy okyp dursuň, bir doga aýtjak. Doga aýt, ämin diý. Ýene otyň, ýene doga edesiň, ýene doga aýt. Ýene doga edesiň, ýene doga aýt. Öz eliň öz ýakaň farz namazdan soňram, sünnet namazdan soňram ygtyýaryň bar, näpon doga aýtjaksyň edibermeli. Men başarjagyň doga soragy şu jamaatdan soňram o-da biziň bäş wagt namazymyzda iki forum namaz bar. Namaz bar yzyndan sünnet ýok, namaz bar yzyndan sünnet bar. Ertir namazdan soňram, ikindi namazdan soňram sünnet ýok. Öýle, agşam ýatsaň sünnet bar. Näjür tertip? Tertip şu o-da ertir namazdan soňram, ikindi namazdan soňra sünnet ýok. Ymama ejaza bar, ymam yzyna dolanýar. Ymam yzyna dolanýar, sünnetde bar-da. Indi ejaza, oturyp tesbihat sanaýarmy, millet-de sanaýar. Aýatul Kürsi okaýarmy, millet-de okaýar. Okan okaýar, okamaýan otyrlar. Ymam şa turup gitjek bolsa ejaza, hiç bir doga-da etjek bolsa-da ejaza. Şähetde, mundan göni edafa zat ýok. Birçe doga bar. Üýşüp, farz namazyny soraň. Emma ol namazda kine sünnet barmy? Hawa. Ymam Malahym şo suratynda farzyny okydymy, ymam minnete garşy dolansa beter gawy, dolanmanda hem ejaza berlipdir. Bir elini galdyryp doga etjek bolsa edamaly. Oňa-da ejaza, o-da hemişe edilmeli däl. Millet şoň farzy ýa wajybymyka diýmesin. Eden wagty eder, etmedik wagty etmez. Hemişe-de etse-de eder, millete düşündirme şo etmek gerekli zat däl şi. Soňram sünnetden soňram näme, her kim öz dogasyny özi eder. Öz Aýatul Kürsini okaýar. Tesbihatyny sanar, öz halan dogasyny eder ýaly. Oň şu taýdan bolsa, namazlardan soňram doga etmeli däl diýen gürrüň ýok. Gürrüň şi üýşüp edilýän dogalar. Näme üýşüp etmek dogry däl, çünki pygambermizden nefil namazy şu wagt jamaat okymak ýok. Bir has şeraýytda bir, üç bolsaň diýipdirler-de. Nefil namaz şeýle metjide barýaň, jamaat bilen okaýaňmy? Ýok, okamaýan. Näme diýip? Şo pygamber ýeke okypdyr-da. Pygamber Hudaýsalam-da Şo suratynda farz namazyndan soňram, şo suratynda hakykat sünnetlerden soňram üýşüp doga sünnetden soň külen ýok musulman dogan. Şol farz namazyndan bir ejaza berlipdir bäzi ahadisleň üstünden. Oň üçin şoparyny düşünmeli. Ýogsam agam babar ediň şu zatlar milleti metjitden gaçyrýar ha. Şu men şu atamanyň tükençi da metjidiň kamat wagty belli. Namaz okaýarka men çykyp gaýtjakda yzyndan bir doga, iki doga, üç doga, dört doga Oňa ta tükany bar baba. Işine gitjek. Bir gerekýä zatdan üçinem şormarahym bir milleti başagaýlatmaklyk. Haçan seň namazyň haraplaýarlar. Oňa men kömede gitdim. Oň şo tada men namaz jaýly okaýan başardygymdan. Oň şo tada şol şo gije şöyle tebärek okaýarlar näme. Oň şo men ýoşa men okyp duransam içinden okaýdym tebärek. Ýüregi ýarylyp barýar soňra. Ahun aga sen gidip öýde okaýanda bolmaýar. Aga Hudaý tagalaň öýi men namaz jaýly okaýjak. Sen şo Kuran okymagyň hokmy näme? Farzmy, wajypmy, sünnetmi, mustahapmy? Siziň aýdanyňyzlar mustahap-da bolsa, meň farzyma näme muzahym bolýar-la? Meň wajybyma näme muzahym bolýar? Aga men sünnetden men jaýly okyjak, namaz okydan akly şul adama. Şeýle gözläp dur, tök etmedi bu-da diýip. Wallahi Allah. Seň farzyňa muzahym şul. Wajybyňa muzahym. Nagt adamlary metjitden gaçyrýarlar. Onuň üçin taýdan farz namazlaryny soraň, Ymam iş bir doga etjekmi? Otursaň otur, oturmaýaň, salam berdim, çykyp gaýtjak bolsaň ejaza. Ýöne yzynda fazylatlar bar, olardan galmaly näden, otur tesbihatyňy sana, Aýatul Kürsüňi oky, ýykan ýutulsa ýalbar Hudaý Tagala. Hemişeki bize biziň adatymyz bolmaly däl. Ymam işiň derdiň barmy hawa? Ymam salam berdim, boldum hawa, kabul bolsun. Çykyp gaýtjak bolsaň ejaza hiç bir günäkärçilik ýok musulman doganlar. Hop, baraýly başga bir soraga. Waleýkim essalam we rahmetullah çarym geldim näme? Hop. Subhanallah. Bu taýda musulman dogan biri sorapdyr, şu türkmençilikde, ahunçylykda gerşe mindirýärler diýipdir-de, dogry diýipdir. Türkmeniň bir öz arasynda sylag diýip edip batdygy da bi. Ýagny biz sizi gerşimize mindirjek, gerşim aljak. Siz biziň başymyzyň täji. Siz indi ahun bolduňyz, ähli ilim bolduňyz, siziň aýagyňyzyň danda biz ýere degenine razy däl diýip bir türkmeniň bir sylagy da diýýän bir sylag. Bu kitapda bizde gürrüň ýok ki. Ýa biziň türkmen ahunçylygynda bir geň galmaly zat bar ýaly. Şu Horasanda şu wagt ahunçylyk berýärler. Belüçistanda ahunçylyk berýärler. Otam selle berýärler saňa. Börük berýärler saňa. Köýnek balak-da berýärler. Kitap-da berýärler. Indi ahun bolduk-da, naňa sylag-hormat edýärler. Berýärler hawa-da. Türkmenistanyň ahunçylygynda alýarlar senden. Geýim jür bol diýip bir pul bermeli. Ýene bir zat diýip pul bermeli. Şol ahunçynyň harjy bar. Oňa-da görseň nagt harç alyp bererler bar. Dogry beýlesi beýle diýen gurbanyň boýun diýen. Ahunlaryňy sylaň babajan. Ahunlaryňy sylaň. Şoparym, bilmeklik haýygatda kitapda ýok zat. Ýöne türkmenler bir sylag diýip etýär-dä muny. Bu taýda ýene bir sorag, türkmen il arasynda Aýatul Kürsini okaýarlar namazdan soňra, ondan soňra şeýle tüf etýärler şeýle tüfleýärler. Sünnetde beýle bir zat ýok. Sünnetde beýle bir zat ýok. Elbetde men gören ýerim ýok. Haýsy bir hakkany alym bolsa, onuň üçin Kurany okyp tüflemekligiň özi ýok zat däl, bar zat-da. Onuň üçin bir hakkany alym tejwiz eden bolsa, aga şeýle-şeýle Aýatul Kürsini okap ýüregiňe çüfläňde weswesäňi aýyrýar diýen bolsa, bir tejribi emel bolsa diýende, ony eden adam eder, etmedik adam etmer bolsa, şon ýalak bir jawazy bir ulamany men gören ýerim ýok, dogry bilemok, bir hakkany ulamany şoňa jawaz beren bolsun-da, sünnetde beýle bir tertip musulman dogan şu wagt görüp eşidilen zat däl. Şo suratynda aslynda bu zatlary Ýagny şu türkmen ýagny edilip duran zatlar şoň hakynda bir aňyrdan bir delil gerekdä. Delilsiz etmeli däl ýagny. Şu ol okallarymyz edipdir diýip edilýär. Men beýle bir zadyň barlygyny dogrusy bilemok dogrusy. Şaýat şony üçin etýärler bolsun. Tedbir kerden aýa jüz istifade rububiyeti tuýy munazere. Ýok, otada o gürrüň men aýdamak. Soragyna odan düşünmedim bany bagyşla. Hawa. Bolar inşallah. Bir de musulman doganlaryň özi bir aýda ýylda bir aýda ýylda diýme, ýyla galmaýar. Aýda bolýar wagtyn wagtyn şu bir belli belli musulman doganlar maňa dem urup şeýle şeýle ahunerde ýagdaýym şi, şijire kömek ähtiýajym bar diýip, men alahan kabul edemok kim ony. Sen kim tanyýa şol obadan bir belli adam maňa dem urmasa, täýit etmese, hakgaýt muhtaçlygyny bilmesem, zat etmesem, Men dogrusy ol işi edemak dogrusy. Şoň üçin boljak bolsa ýewden gelen şeýler ahim şeýdem. Ýa şu belli belli bir şunýa muhtaçlar bolýar şo pahyrlar ýüzüni gyzardyp hulasa utanç-da bar arada. Bolsa maňa başarsa şo obasynyň adyny ýazdyrjak ýerden, şäheriň adyny ýazdyrjak ýerden bilýäň. Başardygymdan kömek edeýin. Şu wagt şi aýy, gyrky, ýüzi ýyly edilýän harçlar bar. Şu bihut harçlary şu obaň garyplaryna, muhtaçlaryna bersek biziň adamlar garyp galjak ýer ahim. Biziň adamlar garyp galjak ýer. Ýöne hakda Bihut zatlara harç etýärler bilýäňmi? Million-million harç etýärler. O günde kümmede gidende bir Hudaýyň bendesi öz hemsaýasyndan habar berýär-de, şu taýda biri öldi diýýär, baý aga diýýär, galanlarda diýýär, her gününe ol iýer-içer döker, olar başga-ha, her gününe on 5 million fakat pul paýlaýar diýýär. Elliden, ýüzden. Eger şular garyplara berilse, muhtaçlara berilse, bilýäňmi? Kim Malahym muhtaç galjak biziň aramyzda diýýärler. Bihut bir zatlara sarf edilýär-de, bihut zatlara. Pygamber Aleyhisselam'ın mübarek sözi bar. Bir gün Pygamber Deccaldan gürrüň beripdirler. Ýa. Deccal her pygamber gelipdir Deccaldan gorkulypdyr diýýär ümmetini. Her pygamber Deccaldan gorkulypdyr diýýär. Ol şonda Pygamber Huda Deccaldan gürrüň beripdir. Sahabalar gidip diýýär, hurma baglaryň arasyny gözetdi. Gelen näde şu wagt diýip diýýär. Pygamber Huda diýdi, şu wagt gidip men şoňa tarap ýöne diýipdir. Meň ummatym Deccaldan da beter harap etjek zat bar. Näme ýa Resulallah? Riýa, göz diýdi, göz üçin edilýär. Şu şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly göz üçin edilýär. Sogap barmy? Ýarym ýa sogap ýok, Allaha şirk şi. Şirki bu Huda şi sen Hudaý Tagalaň ryzaýatyny gözlemeli, mahlugyň ryzaýatyny gözleýärsiň gelip. Hudaý Tagala şirk getirmekdir şi. Sogap nirde bar? Sogap nirde bar? Allah da hidaýat etsin. Başardygyň şondan ýalak jawan ogullar eke at berýän, inşallah eliňizden gelýän kömek ediň inşallah. İnşallah. Alijan Fitada diýipdir, kümmetde jelesäňiz barmy? Hawa, inşallah. Erti Allah Teala, ertiki terjime Kurany bar inşallah. Erti terjime tefsir bar öýde. Ondan birun inşallah goýaryn. Hawa, kümmetde birlikde jelese bar, inşallah goýaryn inşallah. Dua ediň, Allah Teala asan etsin sataşmaklygy. Fitada musulman doganymyzyň soragy şi, ki biziň Rabbymyz Allah Jelle Jelaluhu ýedi gat asman, ýedi gat ýeri saklap duran, hemmeleri ekläp duran, ine şo Hudaý Taala Erhamur Rahimin bolsa näme diýip Filistindäki şoparyň bolup duran ýagdaýyň dadyna ýetmeýär diýýär-de. Hudaý Teberek we Taala Gadyr Mutlak näme etjek bolsa etýär, oňa hiç bir şek ýok. Ýöne şu dünýede Hudaý Tagala garyp goýupdyr, baý goýupdyr, zalym goýupdyr, mazlum goýupdyr, meriz goýupdyr, sag goýupdyr, porum-porum adamlar goýupdyr, Hudaý Tagala her gaýsyna borç berigli, biziň boýumyza goýupdyr şol ähli Filistine, Gazzä kömek etmekligi. Özi etjek bolsa nä görmändigmi ony? Biziň boýnumyzda şu dünýäni imtihan-da liýebluwekum fima atakum. Hudaý biz sizi synaýas beren zatlarymyzda diýýär ki sen sen mana baý bolup garyba kömek etýäňmi? Hudaý Tagala şuny gözläp dur. Sen jan sag bolup sökelleriň dadyna elinden geleni etýäňmi? Ha, seniň gudratyň bolup mazlumlara kömekçi bolýaňmy? Hudaý sen şuny gözläpdi. Ol etjek bolsa näme görmändigmi näme? Onda şu taýdan ol adamlar şu duýgular bar eken, Hudaý seniň dadyňyza ýetmeýär. Hä, Hudaý Tagala biziň boýnumyzda ol şolaň dadyna ýetmekdigi. Biz Alla diýip ugrasak, Hudaý Tagala olary medet etjek, şu adamlary nusrat etjek musulman doganlarym. Ol özi etjek bolsa, oňa ýeter zat ýok ahyry. Hawa. Bu tada ýene musulman doganyň soragy şi, ki türkmen il arasynda Eşhedü en la ilaha illallany aýtýar, Eşhedü Muhammed Resulullah şeýle barmagyny şeýle ogşakaryny şeýle gözlerine sürtýärler. Aýa şeýle bir zat kitapda barmy diýipdirler, dykgat ediň musulman doganlarymyza, şeýle bir amal sünnetde ýok. Sünnet Resulullah sallallahu aleýhi we sellemde Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýlende şeýle häkidipde gözüňe sürtülsin şeýle bir zat ýok. Bäzem bir dessan aýtýarlar. Şol Allah Jelle Jelaluhu Tebareke we Taala Adam ataň tobasyny kabul etme bolanda şu başam barmagynyň üstüne Lä ilahe Muhammed Resulullah ýazypdyr. Şypyr bir dessan getirýärler. Owadan ýadyma düşenok. Şonda şony awşapdyr hezreti Adam gözüni sürtüpdir diýip bir şuňa meňzeş bir dessan aýtýarlar-da. Onda-da Allama Şamil rahimehullah we lem yasih fil merfu'i şeý'en diýipdir. Bu-da senede gerek galsa diýipdir, beýle bir dessan sabyt däl diýipdir-de. Beýle bir dessan sabyt däl diýipdir. Sünnetde ýok. Elbetde, bäzan ulamalar şol Eşhedü enne Muhammed Resulullah diýlende Şu barmakdan şeýle awşap-da, şeýle göze sürtmeklik ýa çüpläp-de göze sürtmeklik gözüň görejine gawy diýipdirler. Bir tejribi bir amel. Sünnetde ýok zat ýöne tejribi amel. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýen şony aýdan tekrar etýärsiň-de. Şeýle barmaklaryňy çüpläkanam ýa awşakanam şeýle gözüne sürtmeklik bar. Asly kitapdaky gören ýadyma şul çüplemeklik bilen gözüň görejine peýda diýipdirler-de. Onda her kim şo niýet bilen etse, eder. Onda sogap bar diýen gürrüň ýok. O fakat şol ýan gözüň görejinden çymarak bir edilen tejwiz ol, bilýäňmi? Onda sogap bar diýen gürrüň ýok. Şo suratynda şo gadar şoňa ijaza bar. Emma türkmen ilarynda görseň, şony etmedik adam başga form gözläp-de, başga form bir oýa girmeleri bar, bilýäňmi? Hop, tada tik-takda musulman doganlar bu gapdalda gelip durlar. Muň ýerine men kän orun tapamak ýöne. Bula instagram buda tik tak şu wagt live goýup dos. Onam munda men hatyny orda goýdum. Palany geljek bolýa diýýä. Munda da şoparym ýüzbe ýüz gürrüň edip bolýamyka bolmaýamyka heniz men bulaň ugruny tapamak musulman doganlarym. Ýene bir muşkilimiz-de bar. Instagramda şo etekden gelýänler bar-da. Ýagny bar birlikde gürrüň etjek bolýarlar, internetimiziň güýji çatanak, bolanak dogrusy. Indi bi TikTokdaki ondan-da bar ahim bir geňräk diýen ýaly täze açyldy Eýranymyzda. Indi bi hawana şufor bolarmyka, bolmarmyka, muň haýsy bir çetine basmalyka şunuň heniz dogrusy bar ahim biz ugruny tapamyzak şuň. Indi kem ştada bir zat bar bir göreýin bir basyp göreýli. Bir zat gelýämi gelenakmy? Ýok, mundan-a gelmedi. Hawa, tada bir zatdan. Bu näme onuň ýa Rabbi Allah? Göreýin. Tasdik kireýin diýipdir. Hop. Hop, bu da kide. Ondan bu tada. Bu näme ýa Rabbi? Göreýli, imtihan edip göräýin şu wagt. Tahlik koronka saç çelik hot kerim diýipdir bir Hop. Mundan da başym çykmady. Ta näme ka? Hmm. Hakikatde live jaýy diýipdir. Ordu da men orduga vurdum. Hop, biraz düşünişemek dogry, bagyşlaň. Hop. Sagadymyz bolup bardy, bir sagadymyz. Allah taala kabul etsin. Kutaýlar muaf etsin. İnşallah el ele bereliň, zähmet çekeliň. Bäş bolup dünýedir da göreliň. Geçer gider bilýäň. Geçer gider kime galypdyr? Patyşalar ölüpdir, wezirler ölüpdir. Şonda many gedala da barmyşdyk. Algyly, bergili, gardy, gawuldy. Hemme gitipdir gardaş. Biz-de gitjek. Maksadymyz din bolsun, diýanat bolsun, Allatalaň gullugy bolsun. Yslam üçin, Kuran üçin, din üçin, Hudaýtalaň bendelerinden üçin elden gelýän ýagşylygy edeýliň. Sandygy dogurlaý, sandyk. Sandyk hiç kime ýamanlygy ýok bolsun. Sandykda kine bolmasyn. Sandykda kuduret bolmasa diýip bolanak, nagat adamyň ýüregini agyrtýar dogrusy. Sandykda ýene kine, kuduret Kine bolmasyn başga bir adam hakynda. Başga bir adama gastymyz, garazymyz bolmasyn. Başga bir adama ýamanlygymyz bolmasyn. Bir adama ýamanlyk etseň, oňa ýamanlyk etýänmika diýme. Özüň ýamanlyk edip dursuň, özüňe ýamanlyk edip dursuň, Hudaýa çatyp dursuň. Hudaý bilen tarapsyň ýagny. Haýsy bir adama kasty garaz etseň, ýamanlyk etseň, eger şo etmekligiňde nahak bolsaň, aryňy aljak bolsaň şo bir zat, Hudaýa çatýarsyň özüň. Pygamber Aleyhisselam öz açyk bir aýdan kepi bar şoň hakynda. Ki, haýsy bir adam başga bir öz musulman doganynyň aýybyny basyrsa, Allah Taala ertir kyýamat güni. Şoň aýbyny basyrjak diýipdir. Emma haýsy bir adam öz musulman doganyň aýbyny açsa diýipdir. Aýby bar, hakyt. Açsa diýipdir-de. Ony Allah Taala öýünden ryswa eder diýipdir diýýär. Gaty Hudaýdan gorkmaly. Hudaý Taala bilen tarap bolýarsyň. Biriniň aýby bolup durka aýtsaň şeýle-ha. Biriniň aýby ýok. Hiç bir gürrüň ýok. Töhmet ursaň, oň güni näme bolar, heý? Hudaý Taalaň tutumy güýçli-dä, welin. Alladan gorkaýlyň. Bäş ýyllyk dünýedir, bizden hem geçer gider. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra indirseler neçe geçer halyň sen diýe şo tak barsaň bar şo tak. Dar çukura digi uklamak ýok gardaş. Bu tada uklaýaň ýatýaň turýaň ýadyňdan çykýa. Imrikmek-de ýok o tada. O tada digi bu zatlar ýok. Ýa azap ýa jennet diýýär musulman doganlar. Gaty habardar bolmak gerek. Bu tada Meren kary bolar inşallah. Sada diýipdir. Geň galma zatda. Biri bar diýe. Hudaý ýok diýip aýtýar diýe. Şoňa näme sabyt etmeli diýe. Hudaý Tagalaň barlygyny sabyt etmek biziň boýumyza düşügsiz. Özi sabyt edip dur. Hudaý Tagala özi özüni sabyt edigili ýöne göz görek, akyl gözi, ýürek duýgy düşünmäne. Ine şo ýer korona geldi. Koronaň barlygyna biz näpar ynandyk? Korona öz barlygyny ynandyrdy bize bilýäňmi? Näpar ynandyrdy gördüňmi? Nähak adamlary öldürdi. Göze görünmän duran korona ynandylar-ha. Içini geçirdi, asgyrtdy, üsgürtdi, başa gaýlatdy. Korona öz barlygyny ynandyrdy. Onam şu akylsyz adamlar iki akylsyz Hudaý Tagalaň barlygyny bize sabyt et diýip, Hudaý barlygyny sabyt etdi. Gün dogrup duran şol. Gün batyryp duran şol, ýagyn ýagdyrýan şol, ýeri asmanda saklap duran şol, ýedi gat asmany ýedi gat ýer saklap duran şol, kalbyňy urduryp duran şol, diliň aşagyna çeşme goýup duran şol, hemme zady edip duran şol. Oňa men ehtiýajym ýok Hudaýy sabyt etmeklige. Hudaý öz barlygyny sabyt edip dur. Hudaý öz etýänini sabyt edip dur. Hemme zady şoň elinde. Bir arada Bir fezaýy mejazy internetinden bir däne metlep ýazyldy-da, bir şu asmanlara giden şekilli. Asmanlara giden, men asmanlara gitdim diýipdir-de, muşek bilen bir zat bilen, men-ä Hudaýy görmedim diýen ha. Oňam oňa-da etegine biri ýazypdyr, eger şoň aýdanyny dogry aýdyp bilsem, ýazanyny, o diýipdir-de, şu etekde hawa, şo tada oksijeniň tökende diýipdir. O tada hawa ýokdy, oksijen agzyňa hakim bolýar. Şo tada şu tökende şony görerdiň diýipdir diýýär-de. Ha, bilýäň. Fer'aun ki Fer'aun eddaýy hudaýy edipdir-da. Şo Fer'aun-da şol şor suwa girip-de bir iki-üç awurtlam awurtlap-da, hyňkyldap nefes alybilmände, Ämentu diýip gygyrypdyr-da şo. Iman getirdim diýipdir-ha. Nämä iman getirdi-ha? Alla ilahe illellezi amenet bihi benu Israil. Şo benu Israiliň ilahy bar, Allahy wahyt. Şu Allaha iman getirdim diýipdir-ha. Ondan soňam, We ene minel muslimin, men musulman men diýipdir-ha. Hudaý Tagala Al ane we kad aseýte kabl, indi diýýär-de, şo tak baranda hemme kişi iman getirýär. Emma näme peýda bar bilýäňmi? Hawa. Birçe gün seň peşewiň bir öwün baglap goýsun-da, ýeniň baglap goýsun-da, tezeň baglap goýsun-da, onsoň sen şo nöwede kime sygynýaň, kime ýalbarýaň? Bu wagt sen oturan ýeriň gyzgynjak, Sen heni Hudaýy inkar etýärsiň. Düşümsiz nadan korona ynandyň Hudaýy ynanylmänýärsiňmi? Sen näce akylsyz ahym bilýäňmi? Akmak haýdar akyl diýip tentek özüni sag saýýar diýýärler şuda. Hudaý tala öz balygyny köre belli diýen ýaly türmen türkmenler. Şo gün barda bilýäň gün. Indi ertir daň ata gün çykar otam. Maňa bir diýse sen günüň balygyny sabyt et. Günüň balygyny men sabyt etmeli däl. Hala gün öz balygyny özi sabyt edip dur-da bar da nur. Men sabyt etmeli günüň barlygyny. Hudaý Tagalaň barlygyny men sabyt etmeli däl. Hudaý Tagala öz barlygyny sabyt edip dur. Ýöne akyl gerek oýlanmana, pikir gerek düşünmäne. Sada musulman doganymyz diýipdir, şi bolup duran fesatlar zatlar kyýamatyň alamatymy? Hawa, Pygamberimiz her gün her günde bir heläk boljak diýipdir-de. Bu-da kyýamatyň alamatlarynyň biri, bara-bara ýakynlap barýas. Ýöne kyýamatyň alamaty diýip biz oturmaly diýen gürrüň ýok. Fesat her näme etsin, her az köpelsin, biz hem elimizden gelen bendigimizi etmeli, aladamyzy etmeli, talaşymyzy etmeli. Taka näme üçin musulman galar ýalak. Siz bilýäňmi, şu wagt şu men live goýup durun, nämeden çürim? Öz musulmanlygymdan çürim. Öz imanymdan çürim, öz amalymdan çürim. Her kim etýä özünden çyp etýä. Älem dünýe ýykylsyn her näme bolsun. Biz öz musulmançylygymyzda galmadan çürim talaş etmeli, zähmet çekmeli musulman doganlar. Hop bu güne bolar edeýin inşallah soraglar tökende bolýar musulman doganlarym. Jazakumullah. Esselamu aleýkum. Instagram men.